Hemmäňize salam. Gelin biz bugün nemis diliniň harflaryny we nemis dilde sözleriň dogry okulşyny öwrenelim. Harflara das alfabet ýa-da das ABC diýilýär. Häzir indi harflaryň dogry okulşyny öwrenelim. Bu bize gerek bolar egerde biz bir nemis adam bilen gürleşenimizde, ol biziň adymyzy sorasa we düşünmese biz harflap öz adymyzy dogry düşündirip bileris. Şeýlelikde A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Şeýle de alfabete girmeýän 4 sany harfymyz bar. Olar ýöne nemis dil sözlerine gaç köplenilýärler. Olara A umlaut, O umlaut, U umlaut ýa-da matematikada beta meňdeş ýa-da B harfymyza meňdeş SZ ýa-da şarf S, ýagny 7 S harflarymyz. Umlautlaryň okulşy edil türkmen dildäki Ä, Ö, Ü harflarymyzyň okulşy ýaly sesleri meňdeş. Ýagny äpfel, alma, wälen, saýlamak, öl, ýag, möbel, mebel, übüň, gönükme, tüe, gapy, strasse, köçe, fuss, aýak. Indi häzir diftongları öwrenelim. Diftong bu iki sany çekimliğiniň birigip bir ses çykarmagy. Ýagny diftongları biz meselem bir sözü boguna böljek bolsak, bir setirden başga setire geçirjek bolsak, biz diftongları bölüp bilmeýär. Sebäbi diftonglar bu bir ses berýär. Ýagny haus jaý, auto maşin, mais mekkejewin, may aýy. Indi Ä bilen U harfymyz oý sesini berýär. Ýagny boýma ağaçlar, hoyze jaýlar. E bilen I harfymyz ay sesini berýär. Fleisch et, mein meninki. E bilen U harfymyz oý sesini berýär. Heute schön, 9. Indi berde 2 ýa-da 2den köp bolan harflaryň birigip çykarýan seslerini öwrenelim. Ýagny jacke, penjek, zak, halta, rok, yupka. K sesi eşdilýär. Indi ich, men, nicht. Ýok, buch, kitap. H sesi eşdilýär. 6, 6, fuchs, tilki, wachs, şemýatanmyzda ulanylýan wosk. Ýagny X sesi eşdilýär. Spiel, oyun, sport, sport, spiegel, ayna. Ýagny şp, ş sesi. Strasse, köçe, stein. Daş, sturm. Ýagny güçli şemal, ýagşy ýagny. S, T harflary sözlemiň başynda S harpy diýip okalýar. Indi bu 3 harfymyz ş sesini berýär. Ýagny şule, mektep, schön, awdyn, fiş, balyk. Bu 4 harfymyz ç sesini berýär. Deutsch, nemis dili, tschüss, sagollaşmak. Ýagny sagollaşmamyz tschüss, sag bolun. Q ve U harfymyz kw sesini berýär. Ýagny kvadrat, dörtburçluk, kvalitet, bir zadyň hili, kvalle, meduza. N, G harflarymyz N sesini berýär. Ýagny ýum, ýaş, oglan gyz, lang, uzyn, zenge, aýdymçy. R harfymyz ýöne köýçe R sesini berýär. Ýagny rain derýäsi, ritmus, ritm. Teatr, Thomas, oglanyň ady, tema. Ýöne köýçe T sesi eşdilýär. Sitzen, oturmak, setzen,
oturtmak ya da koymak. Yani şu yerde z harfimiz s eşitliyor. U. Lied aydım 7. Yani bu iki harfimiz dine i harf eşitliyor. Bu iki harfimiz de dine t eşitliyor. Yani Stadt. Yani c ve h harflerimiz de h eşitliyor dedik. Yani ich, nicht, buch. Yani h harfinin eşitilişinin iki görünüşü var. Yani yoğun h ve ince h. Yoğun h bu kaçanda a, o, u çekimlilerden son şu c ve h harfimiz geldi. Yani dah, nah, yoğun h. Belki görünüşlerde ince h. Yani milch, ich. Yani bir tane harfin mesela sözlemin başında ya ortasında okuluşu ütkäppiler. Şolary üstüne durup geçeli. Yani s harfi egerde çekimliden ön gelse onu s harfimiz z diye okalıyor. Yani zone, gün. Lesen, okumak. Käse, peynir. Unser, bizimki. Yani çekimliden ön gelen şoň üçin z diye okalıyor. Indi h harfi mesela başında h diye okalıyor. Yani honig, bal, helfen, kömek etmek, haben, bar bolmak. H harfimiz çekimliden son gelse onu h harfimiz okulmayar. Yani zon, oğul, fahren, sürmek, zählen, tölemek, sehen, görmek. Çekimliden son okulanok. İslendik iki tane mengdeş harfimiz islendik. Şol harflaryň diňe bir okalýar. Yani zome, tomuz, çime, oto, bite, haş etmek, trepe, basgança. Aşağıdan 4 tane harfimiz bulardan meselem getirdim. Yani adaçyk. Yani islendik dilde İslendik dilin sözleri var. O sözler şo dilin öz sözü bolup bilýär. Şeýle de ol söz daşary ýurtlardan alynan sözlerim bolup bilýär. İslendik dilde. Ine şu ýerde meselem s harfimiz egerde nemes diline meselem şo sözler daşary ýurtdan dilinden gelen bolsa, onu şu k diýip okalýar. Yani clown, maskarabaz, kafe. Egerde söz nemes diliniň öz sözü bolsa, ol s diýip okalýar. Cent. K berde s. Daşary ýurt dilinden gelen söz nemes diliniň öz sözü. Indi yot. Yot harfimiz yani yage avçy, yar, ýyl. Yani bu nemes diliniň öz sözleri y diýip okalýar. Daşary ýurt dillerinden alınan söz olsa jurnalist, jazz. Yani c ya j haberde y. Yani daşary ýurt dillerinde c ya da j nemes dilinde y. Indi faw harfimiz egerde daşary ýurt dillerinden alınan söz bolsa v yani vaze. Egerde nemes diliniň öz sözü bolsa onu faw harfimiz f diýip okalýar. Yani fate, kaka, fogel, guş, fie, 4. G harfimiz egerde daşary ýurt dillerinden alynan bolsa, daşary ýurt dilinden alynan söz bolsa, geni, zihin, garaj. Egerde nemes diliniň öz sözü bolsa, g yani gast, mehman. Bular j diýip okalýar, daşary ýurt dilinden alynan söz. Nemes dilininki g. Indi şu ýerde azajyk g harpy barada belläp geçdim. Yani g harpy sözlemiň soňunda gelse, tak yani k ses eşitilýär, tak gün. Şu gün ertir, şeýle gün. Asmanaky gün del. Ýa-da i bilen g bolsa ich diýip eşitilýär. Yani g harpy derek h harpy eşitilýär. Yani 20, 30, 40 ve şeýle. Meniň islendik aýdan zadymda
hemişe şeýle bolýar diýip ýok, sebäbi hemişe grammatikada hemme dilde-de kadadan çykýan zatlar bar. Şonu ýadymyzdan çykarmady. Şeýlelik bilen şuňky temamyzy gutardyk. Köp köp sag boluň. Peýdaly bolandyr diýip umyt edýäris.